Ildeşler, e, Merdan Bey hoş geldiniz. Köpden beri sizinle ekrana çıkmadık. Hawa. Esenlikler, iyilikler. Oňatlar etmişe de. Hawa, sag bolun. Merdan Bey, gün e, ekrana çıktık. Yine bir mesele var da. Ne köpden beri e, bir şu aklımda bir aylandıran bir sorağım var da. E, ne benim mesela yurtun içinde vakti hiç şu zatları e, göz yetirip bilmeyedim ya da e, aklım yetmeyedi şu zatlara. Ne, menem şu şu fikirdeydim. Şu hazır yurtun içinde ildeşlerimiz nähili fikirde bolsa menem şunun ýaly fikirdeydim. Yani ýöne bu yurtun daşyna çykdykdan sonra birazcık e, internete girip görüp okap e, öğrendim de yine hazır yurtun içinde ildeşlerimiz şunun ýaly fikirde öňki ýaly SSR e, geri gelse SSR e, öňki ýaly ýaşasak e, şun ýaly SSR döwri gaty gowy döwrüdi dep şun ýaly aýdýarlar. Hazır açarlan bar. Men hem şunun ýaly fikirdeydim. Ýöne ine hazır ine ýurtun daşyna çykan soň taryhy öwrenip okap soňam en köpragam ine e, şu Ukrainada uruş 2 ýyl mundan öň 2 ýarym ýyl boldy. Şu uruş başlagan wagty gaty köp göz ýetirdim bu zatlara. Yani näme üçin de e, şu Ruslaryň, Rus milletiniň nähili adamlara zulum görkezýänini, ine Orta Aziýa sadece ine taryhda Orta Aziýa köp zulum görkezen, ýöne hazır gara otursak özüniň ine мы братья diýerler Ukrainler bilen. Мы братья dep öz doganlaryna şunuň ýaly zulum görkezip otyrlar. Ine bulara soň soň göz ýetirip başladym. Ýöne e, ýurtun içindekiler näme üçin muňa göz ýetirip bilen ýok? Näme sebäpden halaça şu SSR aşkynda ýürýänler bular? Yani aşkynda ýürýänler hala SSR gelse de bize şu öňki ýaly ýaşasak dep. E, şu hakkında näme diýeceksiniz? Yani kommentariýa berip gitseniz. Yani kommentariýa berseniz. Bolýa. Şeýle bir ýagdaý bar, indi şu mesele SSR gowy diýip gelýärler. Onsoň SSR-den biziňkiler nämeler gördi? Garny doýdy. Diýip aýtsak, şokolad boldy. Ondan gitdi pagtada işledi obadakylar. Bugdaýda işledi. Şäher ýerlerindäki 8 sagadyny işledi. Aýlyjygyny aldy. Onsoň bir sada halk üçin diýip aýdaýyn-da, şu zatlar garny doýsa boldy, ýatjak ýeri bolsa boldy diýilýär-de. Onsoň şeýle bir ýagdaý bar. Halkymyzyň, ýani biziň jedit, jeditçilerimiz, ýagny Muhammetguly Atabaýewden, Gaýyp Atabaýewden başlap, biziň aýdymlarymyzy, hakyky milletçi aýdymlary gyryp geldiler-de halka bildirmän. Biriniň kellesi agrady, biriniň ýolda trawma aldy, ýene Moskwada ýok boldy. Şeýdip bütin halkdan gizlenip gezdiler-de aýdymlary. Halkyň gözüni açyp biljek bir aýdyňlar bar-da, şol adamlar ýygnap geldiler halkdan. Milletçi däl aýdyňlar bar, olar öz-özünden hiç zat bir sähel ürküzme bilenem sesini çykarman, şu edil şu wagtky bolşular ýaly. Hemme zady düşünse-de namartça bolan diýip otyrlar-da janyň sagja bolsun diýip. Onsoň halk köpçülik bir şeýle bir zat bar, bir ýol görkezmeseň haýsy ýol oň üçin parh edenok ýöne garny doýsun ýatara ýeri bolsun. Köpçülikde milli duýgy diýip bir zat bar-da, deger bar. Adamyň nemesini, şahsyýetini ýokary göteribilýän, adam hökmünde görkezýän. Şol milli degeri ýaňky aýdyň adamlar nähili diýip halkyň içine ýaýmaly bolýar-da. Indi SSR döwrem şu wagt hem men özümden näme hatda hasap aldy 10 ýyl mundan öňe seretsem bizde näme bardy? Sosmedia hiç ýokdy. Soň telewiziona bakýan, radioa bakýan. Diňe Orsýet güýçli döwlet, ine ýaragy bar, ine Putin güýçli, ine tanklary bar. Onsoň öz telewideniýaňa seredýäň, asuda asman şonuň ýaly bolup dur-da. Gül ýaly, ine başga ýurtlara seret, Siriýa seret, Siriýa ýaly bolaýmasyn, näme zany. Şol diňe iki. dünýäni görkezip durlar da şu gabyň içinde. Onsoň şeýle mende bir şeýle soraglar ýüze çykýardy. Näme üçin gyşkyda krest du diýýärler? Näme üçin diýýän şoňa sorag tapyp bilemok. Näme üçin telewizorda bize Orsýeti görkezýärler, ýagny Russiýany görkezýär, Ýewropany zady, Amerikany görkezene olary döwýär. Hiç şoňa soraglara jogap berilmedi. Tapamok. Indi halk köpçüligi bolsa köpçülik şo soraglaram berenok-da özüne. Biri-biri bilen sorag alşanok. Ýa-da ine men jaý saldym, täze mellek. Döwlet diýip aýtsak-da, döwlet tarapyndan mellek berildi. Onsoň döwlet sen, mellek seňki däl, döwletiňki diýýär. Menem aýdýan onsoň, onda diýdim men üstüne jaý salsam. Seniň islän wagtyňam sen ýykyp bilseň ýer gerek ýa ýol geçdi, aşagyndan tok geçirmeli diýip. Bu nähili bolýar diýip. Hiç soraga jogap tapamok. Indi bärden çykyp gaýtdyk biz. Mejbury ýagdaýda ýurt daşyna çykarylmaly bolduk, ýagny öz islegimiz ýaly bolup görünýär welin. Bärde-de dünýä bar ekeni, ýagny dünýä bolanda internet ulgamy ösen-de, soň her tüýsli düşünjeler bar. Biri Russiýany öwüpdi, biri Ukrainany öwüpdi, biri döwüpdi. Dünýäň Arabystany görkezdi, Amerika nirden bir arma motor diýýär-de, şoňa näme ýazsaň çykyp dur, onsoň sen deňeşdirip bilýäň. Haýsysy dogry, haýsysy dogry däl. Onsoň sen içiňden gelen hyslar bar-da. Näme üçin Russiýa Ukraina çozmaly? Olaň ýeri däl-ä. Näme üçin ýöne bir öz durmuşy bilen gezip duran adamlaryň üstüne ýaragly bolmaly, basmaly, oň ýerini almaly? Bu nädogrudygyny düşünýän-de. Onuň Türkiýä çykanlar bar, ýagny Russiýa çykanlar bar. Russiýa çyksa indi köpüsi müňde biri bolmasa aklyna aýlanjak gümany ýok-da dogry. Sebäbi o taýda-da şo bir dünýäniň içinde saklap gezýärler. Hiç hili neme ýok. Ýagny deňeşdirme ýok-da. Ýagny Amerika erbet, Russiýa erbet. Soň e, neme? Ýewropa erbet, ýagny Russiýa gül ýaly. Ine biziň ýerlerimiz beýik. Aňyrsy bäs görnenok, bizler güýçli. Şo bir nemäni aýlap durlar-da. Informasiýany. Ýene-de şony Türkmenistana görkezip durlar. Tärik gelensoň ine halk köpçüligi e, gözüni açýar, içinde-de indi has milli duýgusy bolanlar, öz ýurdum, öz watanym diýenler, nähili diýip aýdaýyn, haksyzlyk garşysyna öz adalatyny dikeltmek üçin jan edýärler-de. Şu wagt indi şeýle bir ýagdaý bar, Evren diýip bir ýagdaý bar-da, musulmanlar ýa dindarlar zatlar muňa Alla diýip biler, ýöne özçe bir zatlar ynandyryp bilerler, ýöne Aşaň aslynda Evren bize şu wagt şans berip dur. Biziň Russiýanyň şeýle batmagy bilen çykmaza girip bilmegi bilen bizlere dan Orta Aziýa regiony üçin gulçulykdan, sömürgeçilikden az erkinlige çykmak mümkinçiligi döräp dur. Şony şu şansy peýdalanmaly da. Elbetde bir günde iki günde bolmaz bu zatlar. Azajyk wagt talap eder, azajyk yhlas talap eder, arzuwyň gapdalyndan hereket goşarsyň. Türkmenistana garanyňda näme üçin Özbegistan ýa Gazagystan has millileşýär diýsek, çalt bir hili öň öňküsi öňki ýagdaýyna dönjek bolýarlar-da, öz-özüne dönjek bolýarlar. Russiýany bu wagt Orta Aziýany Russiýany sömürip duransoň, Russiýadan bagymsyzlygy almak niýetlerinde içlerinde bir neme bar-da, bir hereket bar. Bulam o taýda internetiň biziňki ýaly ýapyk bolmazlygy gowy täsir edýär diýip düşünýän. Soň ýurt daşyna çykyp olardan okaýanlary bar, bilik alýanlar bar, maglumatlary, taryhlary araşdyrýarlar. Narada gazagystanlylar gala neme, açlyk barada, galadomor ýyllar barada film düşüripdirler. Şu şu film düşüren adamyň özi jaýyny satyp harjapdyr diýýär. Neme bar, informasiýa bar. Aslynda menem şuňa geljek boldum hazir sözüňizi bölen. Ine şu Orta Aziýanyň ine postsowet döwletleriniň ine şu Ukraina urşy başlansoň taryhyny gozgap ine şu soň üç-dört ýyldan bäri taryhyny gozgap. taryhyny öňki näme getirip, taryhyny öwrenip, şunuň ýaly ýaňky aýdyşyňyz ýaly filmlerini Galadomor diýen filmi bar, soňam ine özbekleriň hem köp taryhçylaryny diňleýäs. Ine şular bizeriň hem taryhymyzy aýdyp berýär şu özbek taryhlar. Nähili bizere türkmenlere zulum berenlerini aýdyp berýär. Gökdepe savaşynda, Gazabat savaşynda şu ruslaryň, rus milletiniň gelip Ak paşanyň şu rus nemeleriniň kommunist sistemleriniň gelip bizere zulum berenlerini aýdyp berýär. Ýöne bizeriň taryhçylar, bizeriň taryh taryh adamlarymyz, taryh öwrenenler näme üçin bu zatlary aýdyp bermeýärler? Näme üçin bu filmler çekilmeýär, taryhlar gozgalmaýar? Näme üçin bolan zatlary şu özbek taryhçylar ýaly, gazak taryhçylarymyz ýaly, taryhçylar ýaly bizleriň öz taryhçylarymyz bizlere gürrüň bermeýärler bolan zatlary? Näme üçin gozgamaýarlar? Elleki bu postsowet döwletleriniňem, Orta Aziýa döwletleriniňem şu Ukrain, Ukrainanyň urşunyň, ýagny ruslaryň Ukraina çozmagyny garaşyp duran ekenler şu waka çenli. Näme üçin bularam gozgamady şu şu näçe ýyldan bäri? Indi ýene-de şu taýda bir sany wariant diýip aýtsam-da, taryhda bar, barmaz ol ýerde. Rus imperiýasy Orta Aziýa gelensoň, indi Awstriýa döwlet ýurdy bilen söweş urýar-da, bir iki ýyl yzly-yzyna boldy. Şonda türkmen atly polky diýip, şonuň ýaly neme döretýärler. Türkmenlerden alnan esgerler urşa gidýärler-de, özem awangardda, ýagny başynda gidýärler. Toplara garşy atly nemeli gidýärler. Öz atynda, öz gylyjy bilen gidýär. Onsoň birinji, ikinji Gökdepede, Gazawatda köp milli watanperwerler gyrylýar-da, öňe çykýar, watanyny gorajak bolup, ýurduny gorajak bolup öňe çykýar, köpüsini gyrýarlar. Öz janyna haýpy gelenler-de, ýagny ýandak dessesiniň aşagynda ýatyp, şolardanam köpelip, ondan soňky ýene Gökdepeden soňam ýagny türkmenler Awstriýa urşa äkidilende ýene-de şo taýy diňe edermenler, diňe batyrlar gidýärdi. Uruşdan çekinmeýänler. Ýene-de o taýda müňläp-müňläp türkmenler gyrylýar. Üstesine-de bizde şu wagt gaty rus rus aşyklygy diýilýär-ä ýagny. Ruskiý miri söýmäne, ýagny propagandany gaty güýçli edilýär. Mekdeplerde rusça öwredilýär, köçelerde däl Başkent diýersiň, Aşgabat. Rusça bilmeseň zapadlo bolýar, öz türkmençe gepleseň ýene zapadlo bolýar. Sen bir derejäň pes hökmünde görülýär. Onuň gije-gündizem şo Arkadag, Asuda asman, ýene-de şonuň ýaly Ine arada men TikTokda bir nämä gabat geldim-de aşagyna kommentariýa ýazdym. Ýene-de şo orsuň rus sistemasynda esgerler şo ýöriş şolaňky, nyzama durşy şolaryňky, hereket edişi şolaňky, fasad ýene şolaryňky, pokazuha edýärler-de, diňe owadanlyk, owadan-owadan eşikli, ak eşiklije. Onsoň aşagyna kommentariýa ýazdym. Rus sistemasyndaky türkmen harbileri diýip ýazdym welin, onsoň garşydaky jogap beripdir-da, Düşünip edýäňmi ýa düşünmän edýäňmi, biz diýýär, täze döwrebap enjamlary, ýagny ýaraglary getirip, sowet nemesinden dynyp barýas diýýär, sowet ýaraglaryndan. Bu sowet ýaraglary nirä dynýany belli, Ukraina gidip durandyr ol. Ýa näme üçin gidip durandyr, belli onuň. Onsoň ýene-de yzyna bir kommentariýa ýazdym welin, jogap gelmedi. Onsoň biziň harbylarymyzyň patriotlygy şonuň ýaly-da, o ekranyň öňüne çykyp owadan-owadan gepledi, neme arassaja eşiklije. Hakyky professional esgerler bolsa üsti azajyk tozanlyja bolar, azajyk ýaglyja bolar, hemme zatdan başy çykar. Näme üçin sen diňe plasda owadan-owadan ýöräp görkezmeli? Taliban bolsa edenini edip Aşgabada gelip. Fasat-da fasat. Onsoň ýa-ki ýene-de. Nämä dolanyp gelsek-de, ýaňky näme üçin türkmenler patriot az içinde. Ýaňky ýene internet ine bir açar sözler bar-da, açar sözler. Bir üç-dört sany bolup üýşüp oturan bolsaň gürrüňdeşlik edip otyň. Ine Ukraina näme üçin çozdy orslar. Biri aýtýar rus aşykly aýlar şoňa dogry edipdir ukrainler woznikat etmesin diýýär. Orslar güýçli diýýär olar çozmaly diýýär. Beýlekisem sorag bermek. Sada. Näme üçin diýýär öz ýurdy däl goňşy ýurduna näme üçin o çozmaly näme haky bar onuň Russiýanyň çozmagyna diýýär. Üçünjem aýtsa aýtmaly şo taýda. Üçünji näme diýmeli? Russiýa diýýär bize 81-de-de bizem basyp aldy. Bizem biziň içimizde şol biz hömür otyra diýip ine şu açar sözleri köpräk ulanmaly-da halkyň millilik duýgusyny açar ýaly-da. Elbetde bu rewolýusiýany 100% halk hiç wagtam etmändir. Gaty gitse ýedi, on prosent, ýüzden on. Şolar edipdir dagy. Galan halkam şonuň dogry bolsun, bolmasyn hiç gyzyklandyryp duranok. Iýere nan ber, ýatara ýer ber diýşi ýaly-da halk köpçüligi. Muny diňe şu rewolýusiýany milli duýguly adamlar etmeli bolýarlar. Ine şu milli duýgular dediňiz, bagyşlarsyňyz, gidelim. Ine öýe özümiň ýakynlaryma jaň eden wagtym sadece ine şu Putin hakynda gürleşýärler-de, sizler näme diýe hohollary gowy görýäňiz diýe, ukrainlary diýe. Näme diýe, sen diýe Putiniň diýe ýeňjegine ynanmaýaňmy? Putin şunuň ýaly güýçli adam diýe, näme üçin ynanmaýaňyz diýe. Sen diýe rus döwründe senem maňa aýdýar-da, senem diýe rus döwründe ulaldyň diýe, sen näme üçin gowy görmeýäň ruslary diýe. E men näme üçin gowy görmerin? Nämesini gowy görüň? Näme, maňa dedim, hohollar dedim, näme ýamanlyk etdi? E, hohollardan ýamanlyk göremi? Ama maňa ruslar köp ýamanlyk etdi. Men hazir indi onu, onu indi indi öwrenip oturma, maňa eden ýamanlyklaryny. Taryhy okap. Bizlere näme üçin diýende okuw, okuw döwründe taryhymyzy öwretmediler. Taryhymyzy gizlediler bizlerden. Halaçam gizledi ýörerler. Bizler şu okuw döwründe, mekdep döwründe bizlere taryhy öwretmediler. Özleriniň taryhyny öwretdiler bizlere. Bizlere näme üçin şu Gökdepe savaşynyň taryhyny okap näme etmediler, kitaplarda ýok, Gazabat savaşynyňky ýok. Näme üçin bizlere gelip basmaçylardan ruslar gelip bizleri halas eden ýaly edip öwretdiler. Näme üçin? Ýa şu milliýetçiligi ýok etmek üçin. Ýurduň içinde az gaýnap duran şu milli näme rus Putin aşyklary. Ýaňy aýtdyňyz bir sany wideo çykdy öňümden dediňiz, kommentariýa ýazdym dediňiz. Men meniň hem YouTube'dan bir sany wideo çykdy öňümden. Ine şu Kyrgyz Kirgiziýanyň prezidenti bilen Gazagystanyň prezidenti gelýär, samolýotdan inen wagty onuň öňüne çörek çykarýarlar. Çörek, iki çaga çörek çykarýar, duz tapdyrýarlar. Ýene Putin gelýär. Putin gelýär, onuň öňüne hiç hiç kim çykmaýar. Soň şunuň ýaly dogry maşyna bir özi gidýär-de, ýanynda gorap näme ýok, türkmenlerden, bizeniň türkmenlerden hiç kim ýok soň. Şu ýerde ýazypdylar-da kommentariýa, munuň diýýär, Putiniň özi isledi diýýär, hiç kim meniň öňüme çykmasyn, çünki o güçli adam diýýär. Çünki diýýär, özüniň öýüne geldi o diýýär. Bakyň, dikkat ediň şuňa. Putin näme üçin munuň öňüne diýýär, çörek çykarsynlar diýýär. Çünki diýýär, özüniň topraklaryna, özüniň öýüne geldi diýýär. Ine, bizeniň halkymyzyň düşünjesi şu. Putin nämemiş Türkmenistan Putiniň özüniň öýümiş, özüniň ýerimiş, topraklarymyş. Bu näme diýmek bolýar? Hawa, şeýle düşünje-de bardy aýny. Orsýet, ýani Russiýa bize zulum edip dur, biziň gazymyzy alyp dur, trillionlap gazlaryny gidip dur, milliardlap dollarlarymyzy biziň pullar alyp dur, şolar sömürip dur bizi diýilen gürrüňde şeýle bir halka bir beýnisinde oturdylan neme bar-da düşünje. Amerikada-da ony gyzyl deriler öýdüpdir, Irakda-da öýdüpdir. Ýene-de öýdüpdir diýip, ýöne şo sözi agzyna salyp berýärler halkyň bolansoň türkmen halky özüniň guldugyny, ýagny gul durmuşyny kabullanar ýaly edýärler-de. Agzy bir zat diýip dur, ýöne altyapyda bar-a başga zat oturýar-da beýnisinde. Diýmek şol orsuň bizi sömürmesi normalny, olar güýçli bizi sömürmeli, biz onuň guly bolmaly, şol normalny diýýän amerikanlar hem edip ýör-ä diýýän. Seň amerikan bilen ne işiň bar? Amerikan geldimi seň ýurduňa? Basyp aldym ýa ors Russiýa edip ýör-ä. Şeýle nemäni oturtýarlar, kabullandyrypdyrlar-da, ýagny gul, gul düşünjesini oturdypdyrlar beýnine. Şolam agram berip dur-da. Ýene bir şunuň ýaly bir ýörelge bir gepler bar-da şu. Mesela, ine diýe, ruslar gelmese diýe, halam diýe ruslar bar diýe, Putin bar diýe arkamyzda diýe. Şu bolmasa diýe bizlere diýe, ine Afganistana çozup geljekler bizeniň üstümize diýe. Indi ben şu ýerde bir çuňňur düşünseň, näme üçin gelip seni Putin koramaly? Sen näme üçin öz topragyňy özüň gorap bilmeýäň? Hawa. Näme üçin sen öz topragyňy özüň gorap bilmeýäň? Soňam o Taliban diýenleriň kim? Putiniň özüniň adamlary. Ýa Putiniň nämesi o? Özüne hakyna tutulan ýaly bir nämesi da şu. Sen şu Talibany döretdiler. Şu ine Türkmenistanyň araçäginden geçer dep şuny ýaly spesialny döredilen o. Nämemiş soňda Putin goraýa dep şuny ýaly bir propaganda geçirmek üçin halkyň arasynda. E sen öz topragyňy sen özüň korasana. Hany seniň esgeriň? Sen näme üçin korap bilmeýäň öz topragyňy? Näme üçin gelip Putin sen näçe bin kilometrden gelip seni Putin goramaly? Näme üçin? Hany seniň mertebeň, hany seniň milliýetiň, milliýetçiligiň, hany seniň türkmenligiň nirde? Öz topragyňy özüň gorap bilmeýäňmi? Öyle ol. Sen propaganda telewizorlarda hem her ýerde. Siz devam edin, men gelen azı söyleyeyim. Şeýle bir düşünje bar-da, kartinka görkezýärler. Telewizionda, telewizor diýip aýdaýyn-da, goşun görkezýärler, baýrakdarlar barmy, tanklar barmy, spesnaz diýip görkezýär gapdalynda ala üsti bilen, boýun üsti bilen iş etjek bolýarlar-da, harby işleri. O wagtda sen buýsanýaň, buýsanmaly oňa. Ýow nemämiz güýçli, ýaraglarymyz täze-täze ýaraglarymyz bar, esgerlerimiz bir-birinden güýçli, owadan-owadan ýöreýşine bir seret bularyň diýip. Onsoň ýöne Talibandan goranmaly bolanda bolsa, näme üçin sen Putiniň özüni goramaly? Ýagny bir şol ikini, iki düşünjäni bir bir ara getirip, Ogulnur Çaryýewa, Ogulnur hanym aýdyp geçendir, kritiçeskiý myşleniýe diýýär, şol nemesine. Many çykarjak bolmaly-da, öz iki sany aýtýan sözüňden gabat gelýärmi, gabat gelenokmy? Şol näme paçotny karawul diýip, aýagyňy iki metr ýokary galdanyň, galdyranyň bilen sen ol iş bitirenok-a harbylerde. Ýok zatlary etdirip ýörler ine fakatda. Şony biraz many çykarjak. Ha. Merdan Bey, biz görüp ýörüs harby gulluklarda nähili edip bizleriň harbylarymyzy nähili edip soldatlara, ýagny askerlerimizi nähili edip gynaýarlar. Nähili edip bir hormaty bar bularyň. Watan goragy diýip ugradýarlar ene-ata. Bu harbylar, bu askerler nähili edip zulum görýärler. Baskı ýapýarlar. Halkyň sesinde-de çyksa, ine, ýüzden biri bol, müňden biri boljakmy, tagtabazarly ildeşimiz. Hawa. Hawa. Däldi, wepat, wepat boldy diýseň, indi söweşip wepat bolmaýar-da, ölüp geldi, ýagny harama çykardylar-da adamy. Ýagny yslam dininde, ine, biziň musulmançymaklary üçin aýdýan-da, adamy harama çykardylar ogluny. Harby gulluk, indi şol adamlar Pnewmoniýa däl-de, sähel zat ol, welin nädip indi şol oglanlar neme, watan goramaly, nädip serhetde? Onsoň bärde men bir nemäni aýtjak bolýan, patriotizm nädip ýygnaýarlar, ýagny açar sözlere barmaz ýaly nädip oýun edýärler diýip görkezjek. Arada ine ýutubda nämä gabat geldim men. Sýužet-da, sähel biraz wagt wideo çekipdirler. Gökdepe galadan gök neme çekipdirler, sýužet. Şu taýdan soň Berdimyrat han diýdi, ýene han diýdi. Ýöne 81-nji ýylda wepat bolanlar, şehit diýjek däl, wepat bolanlar ýurt üçin. Şehit ol sen araplar üçin şehit bolýaň, öz ýurduň üçin şehit bolaňok. Wepat bolan nemeler bar, söweşip. Hanlaryň bir sany nemesini oňarypdyrlar, mazaryny kafirler owadanlap goýupdyrlar. Ýapyň üstünde. Ýöne şol ikisi öldü ol şo taýda, ýagny şol ikisi wepat boldy. Şol üç sanysy wepat boldy. Hany galan müňläp ölen wepat bolan. Belki adamlar bu taýda zorlanyp öldürilen, Eýrana gaçyrylan zenanlarymyz. Hany olaryň taýy gany döküldi olaryň. Olaryň wepat bolan ýerlerine bolsa pagta bugdaý ekip ýörler. Onsoň şeý kartinka näme berýär, berýär halka şeýle bir düşünje oturtýar-da, köpçülik hiç zat. Wepat bolanlar bar, ýani hiç zat köpçülik. Ýani bir sanjak neme bar, Berdimyrat han bar, indi lider şa bir wagt bolupdyr. Indi ýene-de bir sany Berdimyrat han gelmeli-de, orsdan gurtarmaly, gerek bolsa Talibandan gurtarmaly. Ýani şu düşünjäni beýnisine oturtýar-da halkyň. Bir sanjak ene. Ýa-da indi zyýarat ýerleri diýip ol çüýräp ýatan araplaryň maslyklaryna zyýarata gidip ölermi, pul o taýda özleri içip gaýdyp ölermi. Ana şol bir adam bir ýerden gelmeli seni gurtarmaly. Köpçülik içinde ýok, elinde güýç ýok diýip görkezýär. Şonuň ýaly düşünjäni. Gahryman arýarlar dediňiz, aslynda çopan arýarlar. Özüne çopan arýar. Hawa, onsoň munuň üstüne milletparazlygy goşýarlar, tireparazlygy goşýarlar, Aşgabady aýratyn respublika edýärler. Şeýdibem neme etýär, halk, halk köpçülik bir-birini ýigrenýär-de. Bir-birini ýigrener ýaly sredany döredýärler welin, onsoň halk köpçüligem diňe öz-özi bilen güýmenip ýör. Ýurt meselesi bilen Gapdaldan ýene açlyk, işsizlik, pulsuzlyk, olam gapdaldan goşulýar, goltgy berip dur. Onuň ýurduň nemesine aladasyny edenoklar, ýurduň meselesine aýrylan, süýşenok-da halk ýurduň meselesine. Biz ine ýurduň içindäki adamlara hazir şunuň ýaly dep aýdýas, ýöne sizem, menem ýurduň içinde wagty şunuň ýalydyk, ýadyňyzda salyň. Hany, men aýdýan-a, häzir 2011-nji ýylda Hytaý firmada işledim ol Fýodor Ýemelýanenko diýip ruslaryň bir nemesi bardyr, MMA göreşçisi. Şonuň nemesini synlaýardyk-da, uruşlaryny, oktagona çykyp uruşlaryny. Indi şol ýeňse begenýärdik. Aý, ýokaryk neme edip, urra näme zat diýip, ana ýeňdi-de ýeňdi. Onsoň orslary biri ýeňse bolsa olar ýigrenýär. Şol ýurduň içinde saň seň üçin düzülen bir neme bar-da. Nähili diýelim bir çykmaz bir gysyr dönügi diýýärler Sapar aga. Sapar agaň aýdyşy ýaly gysyr dönügi bar. Şonuň içinde çykyp bilmän ýörsüň-de. Käbir soraglar ýüze çykýar welin oňa-da jogap tapaňok. Dogry. Onsoň Halk şeýle zadyň içinde üstesine-de indi şu wagt internetiň bolçulygynda-da internet ýok. Halkyň özem öwrenjek bolsam öwretmäý sen interneti açyp goýber. Ine ösüp barýan ýurtlarda internetiň tizligi iň pes tizligi 100 megabit diýip hasaplanýar-da şu wagt. Biziň Ýolötende bir megabit hem ýok, bir megabit. Internet diýip görkezýänem ene imo imo uygulamasyny internet diýip tanýarlar. TikTok, TikTok da bar. TikTok neme öýünde bir Wi-Fi bolanlar ýeneler nadir bulunýar da. Yani erkin nemede ulanyşda internet bolmasa neme hiç bilgi edinip bolanokda. Ine şu dogry aýtdyňyz. Bizlerem az ine şu ýurtuň daşyna ýaňy hem başda hem aýtdyk. Ýurtuň daşyna bizlerem biri şu şuny oka ýa şuny öwren dep aýdan ýok. Bizlerem ine şu internete girip gyzyklanyp taryhda näme bolan dep girdik. Görsek köp agyr geçiren türkmen döwleti ýagny türkmen milleti agyr günler geçiren. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly köp gahrymanlar ýatan ýeriň aşagynda ýöne olar hakynda hiç zat aýdylan ýok sadaja bir sany adamy gahryman edip görkezýärler ýaňky aýdyşyňyz ýaly. Şunuň bilen ine soň häzir ine indi okap diňläp görüp oturupmyzda Golodomory. Filmini hem izledik, kitap nämesini, dokumentalny belgeselini hem izledik. Şunda nähili gazak gazak näme halky nähili zulumlar gören, nähili açlyklar ýaşan. Bu bilerek edilen, spesialny edilen açlyk. Nähili döredilen o açlyk. Nähili edip şu adamlar biri-birini ýemeye, çagalaryny ýemeye näme galan şuny. Çagalaryny ýemeye. Zorunda kalan şu adamlar. Şunuň ýaly edip, şu o wagtlar mamam pahyram aýdyp berýärdi-de, ýöne men bu wagtlar çagadym, köp zatlaryň näme aklym ýetmeýärdi bu zatlara. Häzir indi-indi şu zatlary okap, şu zatlary diňläp, görüp, indi-indi kellem näme edip başlady-da, gelen işler. Bu wagtlar ine Leningrad Leningradda näme bolanlar, blokada bolan wagtlary-da şu şulary aýdyp beredi. Ine şu syçana çenli iýenler, pişik, syçan, şulara çenli iýip adamlar en soňunda bularam gutaran soň adam öz biri birini iýip başlan. Şu wagt ine Kazagystanam biz ony telewizorda eşidýärdik. İçerde wagt, Türkmenistanyň içinde wagty. Bu ýaňky Leningrad blokadasyny nemisleriň edeni diýip aýdýarlardy. Nemisler ýa şu 41 42-de bolanda blokada bolan Leningradda ana şu wagty şunuň ýaly bir näme ýaşapdylar diýip. Açlyk döwri geçiripdiler diýip. Ýöne biz bäriýe çykansoň internete girip diňläp ine az Gazagystanyň gazak milletiniň nähili edip ukrainlaram daže şunuň ýaly edip açlyk döredipdiler spesialny adamlary öldürip biri birine ýediripdiler. Bizerem ine şu mamamyň aýdyşyna görä bizerde hem şunuň ýaly bolup geçen ýöne Bizeriňkiler iňsin sesini çykarmaýarlar. Nähili ine çuma keseli köpelen mamamyň döwründe iki sany erkek doganym beşikde ýatan ýerinde öldi diýýär. Çuma keselinden, gyzamykdan. Gyzamyk keseli, çuma keseli şu wagtlar, şu döwürlerinde. Açlyk gelende ine şu şem ýakýarlar, şunuň ýagyndan nahar bişir diýerler. Egnimize giýmeye zat ýok ýene näme Bez, bez materiallardan de boýnuny kesip, şuny ýaly näme edip giýerdik diýýär. Ýokdy diýýär, hiç zadymyz ýokdy diýýär. Künji, künjimi bir näme, nämeden un çykaryp, şundan nan edip, çörek edip giýerdik diýýär. Şu zatlary aýdyp berýär. Bizlerden ýaşanan şu zatlar. Ýöne agyzdan agyza eşitdik, taryhda ýazylmaýar. Ýazylan bolsa hem görkezmeýär, ýok. Gizläpdiler taryhy bizlerden. Näme üçin aýdyp bermeýärler? Näme üçin özbekler aýdyp dur hazir, gazaklar aýdyp dur, gyrgyzlar aýdyp dur? Näme üçin bizeňkiler aýdan ýok? Maňa ine şu sorag gaty gyzykly. Nirde bizeriň taryhçylarymyz? Nirde bu taryhçylar? Näme üçin çykyp aýtmaýaňyz bu bizeriň geçmişimizi, bizeriň taryhymyzy? Näme üçin bize mamamyzdan, babamyzdan diňlänlerimiz bilen galmaly? Ýowa. Ýaňy geçen gepleşiklerimizde Ýeňiş Şaryýew aýdyp geçdi, ýurt daşyna çykdyň, bildiň, billige öwrendiň, haýsy dogry, haýsy dogry däl. Şony bileňsoň ýakynlaryňa ýetirmäne sen borçlusyň diýýärler. Indi türkmen taryhçylaryňkam şonuň ýaly, sen ylym bileniň bilen, maglumat bileniň bilen halka ýaýmajak bolsaň, sen taryhçy däl, beýleki adamlardan. Sen bilmeýän adamdanam has duşman bolup, has ýagy bolup görünýäň. Men babam pahyr 1926-njy ýylda doglan. Şu wagt indi aýat dünýäde däl, aýrylyşypdyr bolan. Şol gürrüň berýär-de. Açlyk ýyllar bizde-de bolan ýaňky aýdyşyňyz ýaly, Türkmenistanda bolan ýöne hiç ortada neme ýok, maglumat ýok. Belki arhiwlerde bardyr ol näme üçin edilendigi, elden edilendigi bardyr. Onuň ýekeje sany sygyrlary bar eken, olam nemesi höjeklemeli, ýagny göle, göle garaşyp oturanlar-da. Şony gündiziň güni soýup alyp gidipdirler diýýärler. Diňe deri, deri galypdyr, kellesini, zadyny, hemme zadynam alyp gidipdirler, höjegini taşlap gidipdirler. Dogmadyk höjegi. Soň babamyň inisi bar, Ata diýýärler bizler. Olam 33-nji ýyl bolmaly. Olam gürrüň beripdi, biziň obada diýdi, Bir sany palow kädä bir maşgala diýýär, gyzyny berip gaýtdy beýleki maşgala. Palow kädini alýar, ýetişen gyzyny hem berip gaýtýar. Şonuň ýaly zatlar bolandyr. Bar bar köp ýaşanan zatlar bar-da hazir indi köp aýdyp otursaň uzyn bolup gitjek gepleşigimiz köp aýdyp berýärler. Ine meniň atamyň ata babasy näme edipdiler? Gant bişirýän ekenler. Şu döwürlerde gant bişirýärler. Bir belli bir maşgala näme bolanda soň şuň ýaly şu işleri etmeye bermeýän ekenler. Şu ýaňky çekistlermi nämeler şu şu döwürlerde-de KGB-şniklermi, MTM-lermi häzirki Hawa. Pul gazandyrmaga iş etmeye bermeýän ekenler. Şu zatlary ine şekerleri zatlary bolsa ýaşyryp gömüp şuň ýaly edip. Işini edýärler eken. Hazyrem şunuň ýaly. Hazyrem ine e, meniň doganym gant bişirýär. Häzirem ine gelýärler öýe barlamak üçin, e, ýagny şekerini ýaşyrýar, gazyny öçürýär. Ine şunuň ýaly edip kim görýär? Häzire çenlem dowam edip gelýär biziň ine şu maşgalanyň üstüne gelen şu zatlar. E, atamyzyň, babamyzyň hünäri ýöne näçe ýyllardan, bir asyrlardan köpräk boldy bize işletmeye bermeýärler. Pul gazandyrmaga bermeýärler. Maşgalaňy e, şu näme etmeye bermeýär. Näme üçin? E, bizleriň ata-babamyzyň hünäri o. Başga işi bilmeýär. Bizleriň maşgala başga işi bilmeýär. Sadece şu ata-babasynyň hünäri bilen gelýär. Näme üçin etdirmeye bermeýärler? Owa. Gürrüňdeş. Dowam etseň gidip otyr munuň soňy gelenok-da. Hawa indi Başda şu SSR döwrüne gelelim birazjyk şundan ine SSR döwründe dogry enemiz atamyz işleýärdi bizlerem okuwa gidýärdik hemme zat bolmalysy ýalydy ýöne bizleriň gelejegimiz ýokdy Geleceğimiz ýokdy. Sadece bizlerem şunuň ýaly enemiz atamyz bilen enemiziň atamyzyň işleýän ýaly işläp bir maşgalada dogry aýlygyň bar iýip içýäň ýöne o durmuş däl. Enemiz atamyz durmuş ýaşamady. Bu durmuş däl. Bizler näme üçin Ýewropa ýaly bizlerem ine pensiýa çykansoň enem atam ine pensiýa çykansoň näme üçin ýurt daşyna gidip gezip bilmedi. Näme üçin bizler ine häzir ine şu bizlere dogry düzgün bir e, bilim berip bilmediler. Şu, şu bir sany çizýärler şunuň ýaly, şu çizikden çykmaly dälsiň. SSR döwri şunuň ýalydy. Şunuň ýalydy. Ýöne o durmuş däl. Bizlere o durmuş häzir 21 21-nji asyrda. Bizlere o durmuş şunuň ýaly durmuş gerek däl. Şunuň üçin bizler SSR aşkyndan artık çykdyk. Çykmaly ýa ýurduň içindekiler hem çykmaly. Ýurduň içindekilere ýüzlenjek ildeşlerimize şu gepleşiklerimizi görüp bilýän bolsalar, bu oruslaryň görkezýän rus kanallarynyň propagandalaryna ynanmaň. Ynanmaň. Internetiňiziň açylmasyny tribut ediň. Açylyň, ine şuň ýaly ýutublary görüň, taryhymyzy öwreniň. Taryhyny bilmeýän bir millet ýok bolup gidýär. Bizler ýok bolup gidýäs hazir. Birnäçe ine şu bir e, bilmeýän az näçe e, ýurtun daşyna çykan ildeşlerimiz bar. Onuň hem köpüsi buň ýaly zatlara men syýasata goşmaňlar, goşulmaýan men syýasata diýip goşulmaýarlar. Ýöne ine şu biziň bizler ýaly ine şu gürleýän ildeşlerimiz az. Ine şu az bolany üçin e, az bolsa hem bizler birazjyk bolsa taryhy öwrendik, taryhymyzy, geçmişimizi öwrendik. Şunuň üçin gelejegimize imtili otyrys. Çagalarymyzyň, neslimiziň geljegi gowy bolsun, biziň ýaly durmuşda ýaşamasyn diýip birazjyk bolsa ymtylýas şuňa. Il, ildeşlerimem şuňa çagyrýan. Taryhymyzy öwreniň, taryhymyz ýok bolup ýitmesin. Çagalarymyzyň, geljegimiziň, neslimiz e, bir gowy durmuşda ýaşasyn diýip e, umytdaman. Şunuň ýaly bolsun diýip e, dileg edýän. Ýani dileg däl-de bir arzuwym bar şunuň ýaly ildeşlerime. Indi meniň şu bir ýarym minut goşaýyn oňa wagtymyz ama dolup barýar diýen. Şeýle bir ýene men ýene YouTube'da bir näme TikTok'da gabat geldim da. Çülüde mi şu şu dagyň içinde şu Pöwrize çül taraplarda Leniniň nemesi bar. Wladimir Lenin ýa şonuň şekili bar dagyň ýüzünde, gaýanyň ýüzünde. Gördüm oňa. Muňa näme çekip oturan gürrüň berýär-de. Ýa şony diýä biziň türkmen ýigidimiz edipdir diýä. Moskwa skulpturyny hudožestweniý tabşyrmana gitýär welin, hawa, geçmän soň gahar edip gelip şäde Leniniň nebesini şekilini çekipdir diýä skulptura. Ýani evet halkyň içine ýaýradylan gürrüň zat ol. Ol adam gepläp duran özi bilip aýtýarmy ýa bilmän bir ýerden eşitdimi? Indi berjek bolýan düşünje düşünjäni aýtýarlar. Ýani başga bir ýurduň sömürgeçi Kolonizator biziň ýurdumyzda nemesi durmaly. Dagyň ýüzünde özem. Näme üçin o taýda Eziz han ýok, Jüneýit han ýok, Berdimyrat han ýok. Ýene ýeneler, ýagny Gaýgysyz Atabaýew ýa Muhammetguly Atabaýew ýok. Näme üçin biziňkiler ýokda Lenin durmaly o taýda. Seňki ýok bolsa diýmek, Lenin duran bolsun, Stalin dursun, Gorbaçýow dursun, diýmek sen olaň taryhyny kabul etmeli, şonuň şeýledigini kaýyl bolmaly, gulçulygyň, ýagny gul, gul düşünjäňden çykmaly däl sen. Şonuň üçin edilýän oýunlar olar. Halkyň içinde-de bir nemäni. Ertekini tigirläp goýberýärler, halkam ony pikir etmän ýuwudyp ýör ony. Şonda almyka diýip. Hawa, şeýleräk. Hazir şu Lenin baba dediňiz-ä. Şu e, Lenin dediňiz meniň çagalygym ýadyma düşdi. Bir wagtlar bizlere ine şu sadik döwrümizde ine atam atam pahyr öwredýärdi şu zady. Lenin baba atamyz saýasynda ýatamyz basmaçylar gelende pah-puh atamyz diýip bakyň ine şu şu bizleriň ine Jüneýit han e, şuň ýaly bir e, mert ýigitleri şu wagtlar basmaçy diýipdiler. Lenin gelip sanki bizleri halas eden ýaly edip görkezipler. Atamam, atamam şunuň bilen ulalan. Bizlerem şunuň bilen e, şu şu zady aklymyza goýan Lenin baba diýip. Ýöne häzir ne taryhy öwrensek, aslynda Lenin diýenimiz Stalin ine şu e, kim o KGB-şnikleriň e, nämesi başy. Familiýasy ýadymdan çykdy azı. Frunza, Frunza diýip bolmaly, soň e, Frunza näme harby bolmaly. Çekizow bir näme familiýasy bar onuň. Ana şu şu adamlar aslynda bize halka nähili zulum görkezerler. Bizleriň ata babalarymyzy nähili edip gynap e, genosid edip gelenler. Şu Stalinden iň köp ram Stalin aslynda şu Stalindenimiz Gitlerden hem köp adam öldüren. Gitleriň ine 41-45-de näçe adam öldüren bolsa onuň iki essesini adam öldüren genosid. Hem özüniň halkyny ine şu Sowetleri e, Sowet e, Orta Aziýanyň köp ram Orta Aziýanyň adamlaryny gyryp genoside ugradan adam. Ýa bize mamam pahyram diýdi. Stalin nähili gowy da. Menem şu wagtda şu şu düşünje bilen ulaldym. Indi bolsa taryhy öwrenden soň görüp oturman, hemme zat 360 gradus e, ýalňyş zatlar bize şu wagta çenli beýnimize kuýan ekenler. Ine häzir ýurduň içindekiler hem şunuň ýaly. Şunuň üçin taryhymyzy hökman hökman öwrenmeli. Geçmişimizi öwrenmeli. E, interneti açmany trebut ediň ildeşler. Açylsyn internetinizi öwreniň. Google'a giriň, YouTube'a giriň, okaň, diňläň, öwreniň. Nusgada internetiň açylmagy gaty gowy täsir edýär. Çalt-da oturan ýeriňde dünýä bibliotekasyny ýagny bilemok sýužet görjekmi hem dokumentalny görjekmi öwrenip bolýar-da. Bir gün bir günüň içinde birnäçe maglumat öwrenip bolýar. Şu Şu taýda indi biziň ýurduň içinde ýapyk ýurt bolansoň Türkmenistan şo bir düşünje bar. Russiýa gowy, Belarussiýa gowy, şo postsowet döwletler. Biziň gulçulygymyz dowam etmeli, normalnyş gulçulyk diýip onsoň sen bärdäki adam gözi açylan adam içeri bilen gürleşende bir wersiýa aýtýar-da olar üçin üýtgeşik bilgi berýär bir olaryň düşünjesine ters gelýän neme berýär da maglumat berýär welin ýok diýýär ol beýle däl diýýär seňki ýalňyş sen akyl urupdyr diýeni ýa bir şonuň ýaly bir saçma sapan zatlar aýdýarlar-da. Onsoň şu internet açylsa ýurduň içinde açyk bolsa Birini halk birini tankyt edip başlaýar. Sen öňe bir pikir sürýäň. Şol gapdaldan ýene biri çykýar, ýene biri çykýar, tankyt edýär. Şonuň ýalňyşmy, dogrumy, şo zatlaryny bir çekeleşýärler-de, dogry, halk üçin dogry bolan düşünje orta çykýar-da şeýdip. Onuň biz ýurduň içini ýalňyş düşünjeleri tankyt edenimizde olary deňeşdirere zat ýok-da, ýagny dogry men dogry aýtýanmy, şol adam Merdan dogry aýtýarmy ýa ýalňyş aýtýarmy diýip duranok ol. Belki dogrudyr diýýär, gözläre ýer ýok, maglumat agtaraýyn, taryh bilenok. Onsoň belki ýalňyş bolup dur onuň düşünjesine. Eger men häzir bir wersiýa aýtýan-da, ýurduň içinde-de internet açyk bolsa, ol dogrudanam şeýlemika diýip, o wagt seň bilen ylalaşman biler, ol şeýlemika diýip gözleşdirer welin, dogrudanam meňkiň belli bir bölegi dogrudyr. Üstesine belki ol menden has ökde çykjak-da, ýagny bilgini has köp edinjek, meňkiňem bilgiň üstüne-de goşjakdyr. Şeýdip onsoň halk ösüp gidip oturýar-da. Ýa-da internetiň şeýle gowy taraplary kän-de. Bir ýaşar-da internet çykyp ýaşam. Hawa, hawa. Ýöne e, şunuň ýaly ýene bir zat bar-da, e, sag bolsunlar, köp köp sag bolsun. Azjyk bolsa hem bir e, kypyrdy bir halkyň içinde bir näme bar, bir uýanyş däl, uýanyş bar. Türküň içinde ine hazir HSB kanalymyz bar, Telegram kanalymyz, YouTube kanal bar. Ine şuňa köp habarlar gelip duran, köp wideolar, suratlar, iberip durarlar. Imonyň üsti bilenmi, artyk bilmeýän nämäniň üsti bilen habar näme ýasaýan. Artık bilenmelerimiz bar, adamlarymyz bar. Ana şular sag bolsunlar. Ýurduň içine habar iýer oturan ildeşlerime ýüzlenjek sag bolsun, köp köp sag bolsun. Şunuň ýaly ine Telegram kanalymyz bar, YouTube kanalymyz bar. Habarlarymyzy Türkmenistanyň içinde her adym atanyň mesele bolup duran hazir. Her adymyň habar, her adymyň mesele. Şonuň üçin ildeşler habarlaryňyzy ugradyp duruň. Bu ýasalyp duran, berlip duran habarlar, häzir ine bizleriň gepleşik, iki kişi gepleşik, üç kişi gepleşik edýäris. Ine şular hemmesi sizler üçin. Bizler üçin, bizleriň geljegimiz üçin, çagalarymyzyň, neslimiziň geljegi üçin edilip duran zatlar. Ýa sadece meniň üçin ýa Serdar Bey üçin däl, ine hemmemiz üçin bu. Bizleriň ýurtumyzyň geljegi. Ýurtumyz biri gelip Putin ýa başga biri gelip näme, näme diýerler? Amerika ýa başga bir döwletler gelip bizlere halas edip bermeýär. Ancak bizleriň elimizde. Halkyň elinde. Ýurtuň eýesi bizler. Ýurtuň patrony bizler. Topragyň eýesi bizler. Şunuň üçin bizleriň elimizde. Başga hiç kim, hiç kim edip bilmeýär bu zady. Sadece bizler edip bilýäris. Çagalarymyzyň geljegine, çagalarymyzyň e, neslimiziň hemme zadymyzy gurup, hemme zadymyzy e, düzeltip bilen sadece bizler. Başga hiç kim däl. Şonuň üçin oturyň oýlanyň, şuň ýaly habarlary ugradyň kanalymyza, Telegram kanala. Bar ýerde e, ssylkalary bar, nomerler bar. YouTube'a girip bilen ildeşlerimiz ýurduň içinde ugradyp duruň. Bunuň bir çözümini tapaly. Näçe köp wideo ugratsaňyz, näçe şuň ýaly habarlar ugratsa, adamlar gözi açylyp başlar. Hä, bu ugradýan bolsa, men hem ugradyp bilýän. Ine şuň ýaly edip adamlar uýanýar, halk uýanýar. Hawa, hawa, gowy. Ýani adam şekilli durmuş isleýän bolsa, ösüş ýurduna ösüş isleýän bolsa, çagalaryna ýani gelejek, ýagty gelejek diýýärler adamlar. Şony isleýän bolsa, her bir herekedi, ýagny önemi, önemi ýok diýmeli däl. Her bir hereket bir til, til duranam bolsa şonam e, surata düşür-de internete at, seň durmuşyň ol. Belki şo til nädogry durandyr, aşagynda alt ýazgysy ýokdur. Şoň problemasy nirden gelýär, şo zatlary çözülýär da soň. Önemi ýok diýmeli däl-de, iberibermeli, näme habar bolsa. Soňam Merdan bey ýene bir däme bar-da şu ine bizler siziň bilen gepleşýärde siz ine ýene Haýat hanym bilen edýäňiz ýeňiş ildeşimiz bar köp ildeşlerimiz bar şuň ýaly çykyp gürrüň geçdi ýöne bizleriň bir uly okuwlarda bilim alan ýerimiz ýok. Ýok şunuň ýaly okuw okanymyz. Ýöne bizlerem öz bildigimize, öz durmuşymyzdan çykyp gürrüň berýäs, ýaşanymyzy, görenimizi, okanymyzy gürrüň berýäs, dogrumy? Ýöne ine ýurtuň içinde okaýan bilimli adamlar bar, şu spesialnyý bilim şu ugurdan, syýasat ugrundan, başga ugurlarda, taryhdan bilim adamlary bar. Şu adamlar näme üçin çykyp gürlemeýärler? Bizler gürleýäs. Bizem bilimimiz ýok, okuwymyz ýok, diplomymyz ýok. Ýöne biz gürleýäs. Näme üçin ular? Nirde o adamlar? Näme üçin gürlemeýärler? Nirdesiniz? Nirde gizlenip dursuňyz? Näme üçin çykyp gürlemeýäňiz? Okuw, bilim alan adamlar. Ýa-da ataňyzyň puluna gutardyňyz? Hawa. Diýmek olar ýasama, ýasalama intelligensiýa, ýasama intelligensiýa-da diňe zyýan berýär-de, peýda getirmeýär öz halkyna. Onda bizlere galýar bu. Onda ýurty gurmak, ýurtuň eýesi bolmak, topragyň eýesi bolmak bizlere galýar. Onuň üçin bize hereket etmeli bolýar. Çünki ýurt toprak bizlere. Kim öz ýurdy üçin jan edýän bolsa, jan çekişýän bolsa öz çagalary üçin, özi üçin, diýmek, şolam ýurduň eýesi. Bu gapdalda seredip oturmak, bu gün siz ediň bu gün, biz ertir bararys diýse, ol eýýäm ýalňyş düşünje-de. Hawa. Hawa. Hawa, şonuň üçin ildeşler beliňizi berk baglaýyň, toprak ýurt bizeriňki. Geljegimizi düşünsek, hereket etmeli. Hereketiň wagty geldi. Hawa. Bolýa şurada tamamlaýalymmy? Bor, bor. Wagtymyzam birneme boldy. Hawa, köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Sag boluň ildeşler sizem. Oturyň oýlanyň düşüniň. Hawa, sag boluň, sag boluň.